Yüklemäsiň kostyummy? Bolýar aý çağalara bakan etmesene. Allah Taala adam üçin iň haýyrlysyny isleýändir. Her zadyňa öz şeni barla. Belki sen üçin iň haýyrlysy şudur. Salam, hoş geldiňiz. Gelin. Tanadyňmy meni? Sehra men. Menajerler şeýdip giýjä galýan bolsa, başga işgärlerden geňem görmeli. Ýöne bu ýagdaýlar biz gaty basyndy ederiz. Adyňyzyň Sehradygyna bildim. Ondan aňyrsyna düşünmedim. Ýylyň söýgülisini elinden almalygyna düşünipdim bir döwürler. Ilkär oşany kimizin 3 ýyllyk söýgüýimiziň arasyna girip oňa durmuşa çykdym. Soňam o neresiň başyna ýetdim. Inne misat bolmaz ýalyk. Hemme zat gulaly gülük bol. Durmuşym dowam ederni öýdýärmi? Ýöne maňlaýmyza uzak ýaşaşmak ýazylmanyrda. Akbalyň kime näme taýýarlanyny bilip bolýarmy? Her kimiň ykbaly öz elinde. Onda sen öz ykbalyň öz elinde bolança rowşan elimden gidirdiňmi? Oy. Karazaň sowdasyny näde pasam galdyrmaly pikir etmeýäniňe daşyňdan belli bolşat. Bu ne dünýäň bar derdini ýek özüň çekýän ýaly bolup oturýarsyň. Ýokla, sowdalar gowy Hudaýa şükür. Onno, bolup oturşyňa saňa gelşenok. Aýş täze geljek bolan başlyk eýemden işgärler sagdyrman başlady. Hana jahanam işden gitjek bolupdyr. Bah. Şona menem aňlamay. Ýewropadan geldim diýdim näme? Şu ýaşdan soň kellem ýetke çok bolupdyr. Hawa Ýewropada ýaşap gelipmiş. Menem onu ul başlykdan eşitdim. Ýöne meselediň onna däl. Sehra men geçmişim bilenem baglyar bar eken. Geçmişim bilen? Borla öz meselelerim bilen sen kelle agyrtyp durmaýynla. Aýdyl gidleýin bolsa aýtyp durjakka bolýan ýöne adamçylyk bolşat. Birden kömek gerek bolsa arkaýny tutup bilýänsiň. Yo hawa ala şeýle bolýan täze gelen adamlar kollektiwa girişip bolar işini ýagdaýyna uranjak. Gele-gelmäni beýtmek şaw. Bolom sen hosaryň diýsene. Başga da gitjek. Dilleşiveriň. Barybir eliňizden hiç tat gelmez. Baryňyz meňelim diýýärsiňiz. Bah, halen var durun yekadama meýanma gelmedi. Ýaşan ýal başaýmysyz? Özüňiz me menejer. Ha pelwan. Mena sen reklamaňy görüp geldim. Ya edýän reklamaňyz bilen edýän işiňiz deňem dämi? Aýtbaşma boryň, bu işgärler ýetişýän näler? Häzir Uğrukturar. Menajerimiz täzerak bolan soň işgärler gowşarak tutýanlar. Jahan, bar müşteri äseredin. Bolýa. Ýürü müşteri. Bolýa. Seni gününden işden ayırmak için bahanalarımız köpelýär Gülşat. Arslan Sehra. Bular ýaly unuşak kemçilikleri iste bolýanda da ýetişýän nälerlerde. Sen näme sokulýan? Öz işiň bilen bolsaň bolanokmy? Edil şular ýaly ýerde görwem goşulman durmagy meni adalatsyzlyk hatap edýär. Pelwan, özüňiz artist adam. Öz işiňiz bilen çyk bolsaňyz, uzakrak işleşer. Owmy? Sen diýäniň ugruna bar eken. Galandan aýdyp berem. Nälannaň? Haladyň magazyny. Kän çaý içertentek. Hawa. Aýlanıp durgy arasynda. Gelin. Barana jaňa şerf. Uy, başlyk ýokdumy? Hasabatlar getirdim welin. Men kimseň pikiriňçe? Onda size gorkadaýynmy? Gol çekmeli zatlar bardy welin. Men aýtdym saňa geçen gezek. Başlyk bu işler maňa tapşyrdy diýip. Getir, özüm gol çekerim. Onsoň ber kararda okudum da işler näle gitdi? Gowy, işlerem ýörap dur, sowdalarym. Hiç şeýle kemçilik ýokmy? Ýok, näme kemçilik bolmaly? Tapsam? Siziň maksadyňyz näme? Näme üçin hemek şabeýle ýygranç bilen garaýaňyz? Men gören günlem senem gören bolsadyň. Ýa, ýa, ýa. Men gören bolsadyň. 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 Men gören bolsa
Sen hem adamlara söýgülen aramazyň. Siz erbet günler gördüňiz diýip awsyny biz çekmelerler Fahrin. Eger işala edýän bolsaňyz, dogry we gowy ýöremeňi isleýän bolsaňyz, gaýrat edin. İşiňiz bilen durmuşyňyzy garşdyrma. Leyla, men sen bilen işimem ýok, düşmançylygym ýok. Onu Gülşat bilen düşmançylygyňyz barmy? O zatlar bilen işiň bolmasyn. Burnuň sokmalar ýere sokma. Men öňem hiç kim işine goşulamak, innem goşulmaýan. Ýöne jorama ne hak ýere azar berilýäni biläýsem, menem ýöne beýle seretip durmar. Başga ol çekmeli zatlar barmy? Ýok. Barynda. İşiň bilen bol. Inne amakly ýüregiňe dogduňmy? Belki ýene biraz pikirlenersiň. Görýäňä Gülşat, görenler tarap ýöre. Ýoksa meňe müdesmeden okşýardy. Ola şeýle welen gitsek bizem gidi bermeli. Bize ders haraýara. Ýöne bir zadyň başyna baran soň şon soňuna çen alçykjak bolmaly. Ondan berdeňden soň mundan o ýer taparnaýdýanmy? Şundan gowy ýer tapmajagmy özüm hem bilýän. Ýöne şu Sehra işe geleni bäri hiç ýeli işe gelesemem gelen. Gelsem sebäpsizdir tarap öňümden çykaýjak ýaly bolup dur. Düşünýän jahan, gaýrat et, hemme zak gowalar. Dünkü müşteri gelişer, bir adam çağırak adam olmalı. Sen işin olamam, men özüm seyreder. Bolýa. Salam, hoş geldiňiz. Salam, armağda. Bar bolan, gelin. Düýün birazajyk gödewrek gürleşdimi öýdän, aýplaşma görüň dogam. Ýok, gaýtama, siz bizi bagşlaň. Düň biraz müşteri köpräk boldy, ýetişip bilmedik. Näme harit gerekdi size? Şuň size özüm hyzmat edýänler. Yo, taňar kazyn dogam. Düýün gelemde sowgatlyk toplum taýinladyp, azaplaşyp gidipdim. Şonu alajaktym. Eltip bermedilermi size? Ay özüm gelip alaryn ipdim. Şeýleme jahan. Dünkü sowgatlyk toplumlar taýýarmy ka? Taýýar bolsa derewçik oglanlara aýdaýda ýüklap bersinler. Başga gerek zadyňyz barmy? Çay, kofe? Sag bolun dogam, taňar kazyn. Bolýa, sag bolun. Bolýa, sag bolun. Ýetip etsin. O, görmege ýigit. Bugünem geldiňizmi? Hawa. Düýün sowgatlyklar saýlap, şuny taýinlaň diýipdim. Şonu almana geldim. Ýüregiňiziň sen zadyny tapdyňyzmy ýa kömekleşmelimi? Ýok, sag bolun. Tapdym. Beýdip günne geljek bolsaňyz-da, sizi bärik iş alaýsamam boljak. Sizi ýaly görmege ýigit bärdi işlese, müşterilerimiz hem köpeler. Ay näme, işläýsemem bolýa. Ýöne muňa başlyklar näme diýerkä? Siz dogry salga geldiňiz. Men Sahra, Karaca konteynerini okudynyň ýolbaşçysy. Tuweleme. Özüňiz de şeýle ýaş. Eýýän bir ul karhanaň başlygy. Hanne siwedir. Siz bilen ökman görüşür. Men ýöräýin onmy? Bolýanmy? Men size garaşýan. Bolýa. Sag bolun. O, Döwran. Salam. Sahra gowmy? Akşam dokularda ofisde bolaýyn, maslahat edelim. Bolýa, siz kaçan geldiňiz? Şu gün ýerden kireýs bilen geldim. Bolýa. Akşam garaşan ofisde. Boran akşam görüşürüz. Bolýa. Gidenim bir ay bölün, ýdimden edip bölen işleň näme? Men näme dipmişim? Bolýa, meni öz biznesimden aýryp yerime geçsek bolýanyňy gözüm ýumýan diýeli. Men 5 ýyllap adam siňdirip ýetişdiren komandam dargatmaň näme? Men sen kakyň pakyryň hormatyny şu biznes seň bilen ýöredellidim. Nämeler edip ýörsiň? Agzyňdan çykýan sözleri nüser Döwran. Maňa töhmet atma. Men agzymdan çykýan her bir sözi jogap berýän özüň gowy bilýärsiň Sahra. Şeýlemi? Töhmediň suwtnamasy barmyň? Suwtnama gerekmi saňa? Alo. Ataş berdim sen. Kabinete geleýdi dost. Şum suwtnama? Görmege ýoglan bilen ýakyndan tanşadyň gelenokmy? Jahan, müşteri aseredim. Yürü müşteri. Ýagdaýlar şeýle gursaş, işimiziň hem öňküligi ýok. Ýoklugy? Başlyk beniň biraz berkirak bolmaly.
Beýdip kulağyn sallap ýörse iş ýöre mençik geçer. O da lap gurla diýsen, şonuň arýabylar. Başga başarýan işleri ýok. Hawa, hakym pakyram döwran dogmyjy görýärdi. Hanen tek işin ýagdaýyn gowja öwrenýän, döwranyň ödermanyň. Nälanň? Haladyň magadyny. Gelin. Barana jaňa şart. Ýöne men bu zatlar özüm bark başlyk aýtsam, başlyk bilen Sähran arasyna çöpatjak ýaly bolup görünýär. Özüm seredermen sağ ol. Bolýar. Ýöne ataş dostynki. Başlyk meni iş alanyda seň süňlenan. Şoň üçin dostuňa özüň düşünürseň dogry bolar. Galanam näme? Özüň ertir müşteri bolamagyna gelip gör. Sähran özüni alyp barşyn synla. Öz işinden çykmasaň, seňle uzagrak işleşir. Bu magazyn başlyň 5 ýyllyk azaby da. Bolýa. Döwran bilen özüm urlaşaryn. Gowmy? Owy, näme galar? Seň diýanyň ogruna bar eken. Galanam aýdyp berer. Inni tähratyny iki tanjak ýol. Birinji ýolum kärganaň paýdar hökmünde. Öz 20 götürüm paýyň alýan. Ýöne gaýdyp şu ýerde garaň görünmesin. Ikinji ýoluňam şoňa megdes. Eger öz paýyň satmak isleseň, ine alçy taýar. Adamyň içinde wyjdan diýip bir ýer bar. Ana şo ýerde her kim öz hakyky kimligini tanýandyr Sähra. Wyjdanyň arasynda bolmasa, geljek ýeriňem, barjak ýeriňem diňe garankylyk bar. Galanam özüň bar. Men durmuşda ilk söýen ýigdim ýitirip butullum. Soň hakym ýitirip butullum. Soň dostum ýitirip butullum. Iňe sasam durmuşda öz oruny tapman tullum. Belki meňem senki ýaly arasa ýüregim päk wyjdanym bolan bolsa-da. Belki munça oturmasam unutulmazdım. Ýöne saňa durmuşyňda üstünlik arzu etýän. Sağ ol. Bollugy haýda ber. Bolýar. Seňe işleňde üstünlik, artist. Sağ ol. Muňa näme bolýar? Wyjdanyň arasynda saklap, ýüregiňi päk tutup ýaşasaň, emme zadyň gowuljakdygyny düşünüp durýar-da.